Manhattanda, Midtown-da, ýagny Manhattanyň orta böleginde ýerleşýän Central Park gezip Central Park 843 gektar ýer eýeläp, örän uly ýer eýeläp, şu ýerde ýaşaýan ýaşaýjylara dynç alyş we gezelenç ýeri bolup hyzmat edýär. Görşüňiz ýaly adamlar tigirleri bilen, ýagny welosipedleri bilen aýlanýarlar. Adamlar öz öýdeçi haýwanlary bilen gezýärler, öz çagalaryny aýlaýarlar, maşgalalar. Görşüňiz ýaly bu ýer dynç alyş ýeri we adamlar bu ýere dynç almaga gelýärler. Köpüsiniň gelip çykyş edýän ýeri. Bu ýerde ýaňky opera konsertleri ýa-da belli bir şahsyýetiň konserti, stand-up şoular, film festiwallar, fashion festiwallar ýaly wakalaryň bolup geçýän ýeri. Şu wagt Sohoda gezip ýörüs. Soho Fashion Street. Bu ýerde adamlar üýtgeşik geýinýärler, tapawutly geýinýärler. Özüňize hem tapawutly giyiniş almak isleýän bolsaňyz, şu ýerden Sohodan alyp bilersiňiz. Häzir bolsa aşaky tarapda downtown-da ýerleşýän Chinatown-a tarap gideris we o ýerdäki adamlaryň ýaşaýyş durmuşyny size ýetireris.